We bu gün beýanymyzyň ynwany mowzusy Hazreti Sarma ibni Anas radiyallahu taala anhunyň musulman bolmaklygynyň beýany we Ashab-u Suffa Mesjid-i Nebewide Medrese-i Nebewiniň täsis-u bunýanguzarlygynyň beýany inşallah huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Hazreti Sarma bin Anas Ansari radıyallahu taala anhu Eşitdiňiz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvera barandan soň sene awwallenji hijride Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň barandan bularynyň öz agahlyk tapyp, bular hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hyzmatlaryna we sohbetlerine gelip müşerref we islam boldular. Subhanallah diýip boldular. Bular zamany jahiliýetde hem Resm-u rewaj-u bid'at-u an'anat-y jahiliýetden bizarlyk, tabarra izhar edip, goşanişinlik edip, Hezreti Ibrahim aleyhissalatu vesselamyň dinine amal etýärdiler. Bular görüpdiler ki, weziýeti zamana harap bolan, merdim haýyşat nefs haýu hawaske şikar bolan, Ifrat-u tafrit, bugz-u adawat, duşmandarlyk, katl-u kytal köpelen, bular özlerini abaýlap bir göşä tartyp, butperestlikden, resm-u rowaçperestlikden perhiz edip, bular Hazreti Ibrahim aleyhissalatu vesselamyň dinine amal etmäne şuru etdiler. Ýagşy adamlaryň, ýagşy moýsepitleriň bir alamat we nyşanasy şul bolýar. Mantykada fitne, fasat, zulum, buguz, adawat, duşmandarlyk, uruş, jenjal köpelse, edip bilse ha-ha gaýraty bar bolsa, gepi tutular ýanak bolsa özüni sahna meýdana alyp gelip, Ittifaklyk we ittihatlyk berpa etdi Subhanallah diýip owaz eder. Sulhu, emniýetu, aramyşu, rahat, hoşluk kowmuň ortasynda getirmeklik üçin sefu talaş edýär. Bu ýagşy moýsesiniň alamaty. We eger aýdan tutulmaz ýanak bolsa, We eger kowmuň içinde bir islahat getirip bilmez ýanak bolsa, milletiň içinde fitne we fasadyň özi awju uruçga ýeten bolsa, onda ol özüni şol fitne goşman, mubtala etmän, özüni bir göşä tartyp, öz imanyny, öz abroýuny, öz izzetini hifazat etýär, mutawajjih bolup. Bul ýagşy moýsefidiň, ýagşy adamyň alamat-u nyşanasy şul bolmaly. Her ol adamlar ki, Hudaýra hassa bu sizleriň ýüzümizden uzak bolsun, kowmu milletiň içinde fitne u fasat berpa bolanda hoş bolup, mowqeden istifade edip, Ýakylan ody tutaşdyryp, çoglaryny gozgaşdyryp, suwy bulap, bir fitne we fasadyň awjy-urujyna ýetmeklige sebäp bolan adam Hudaýnahasta ol dünýä we ahyretde nakamlygynyň alamat-u nyşanasy bolýar. Muňa dakyk mutawajjih bolmaly. Her kim öz şanyna garap görmeli ki, haýsy sypat bar. Sarma ibn Anas razyýallahu taalaның sypaty barmy şanynda ýa bolmasa munuň muhalyfinleriniň sypaty barmy dakyk mutawajjih bolup görmeli her kim özüne. Siretiň aýnasy bilen garap görmeli. Kuranyň aýnasy bilen garap görmeli. Hadisiň aýnasy bilen öz ýüzüne garap görmeli. Hudaý nahasta haýsy bir dagu, şirku, çatallyk eger öz şanynda zindegisinde görünse. Ony saplamaly, päklemeli. Hemçinan iki günde näçe wagt aýna garap görýäris, ýene ýüzümde bir dag-a ýokmyka, bir çirk-u çatallyg-a ýokmyka ki merdim garaz, munuň ýüzi gara bolupdyr, ýüzi dag bolupdyr, çirk bolupdyr, çatal bolupdyr diýip, merdim at dakamasyn diýip, aýnany ala tutup, çep eli bilen ala tutup, sag eli bilen ýüzleri bir syrmaly bolýar, şöp saplamaly bolýar, artmaly bolýar, päkizelemeli bolýar. Şonuň şekilli Kuran we hadysyň aýnasyny ýüze tutup garap görmeli. Ki ýüzümizde, endamymyzda, zindegimizde hemme ýerimizdäki bar saw hatalary, çirku çatallary Kuran we hadysyň aýnasy bizlere görkezýär. Subhanallah diýip bilen. Ana soň bizler bu öz şanymyzdaky sypaty zemimalary Hem çünki ýüzümizdäkini ýa bir byradarymyz aýdyp beramasa, ýa bolmasa aýna garaýamasak görüp bilmeýäris ony. Ýüzümize gara ýokupdyrmy, çirk ýokupdyrmy, çatal bolupdyrmy, kir bolupdyrmy? Bir aýna bolamasa, ýa bir dostumyz aýdamasa ýüzüňe seniň gara ýokupdyr, burnuňa, ýa çekgäňe, ýa maňlaýyňa bir dostumyz aýdyp beramasa, Ýa bolmasa bir sap aýna gara köramasa görüp bilmeýär. Şonuň şekilli aziz kowumlar, bizleriň wujudymyzda, şanymyzda, endamymyzda sypaty zemimeler, sypaty nakysalar we sypaty ki bizleri insaniýetden çykaryp, Bizleri musulmanlykdan çykaryp Hudaý nahasta bizleri sijjinu, naru, sakaru, jehenneme giriftar etýän sypatlar imkany bar bizleriň wujutlarymyzda peýda bolan bolsa, amma olar aýna bolmasa görünmeýär. Aýna bolmasa görünmeýär. Ol bu zahiri aýna bilen garanyňda görünmeýär. Fakat Kitabullah, sünneti Resulullah, sireti Resulullah'yň aýnasyny ele almaly. Eger okyp bilsek okymaly, okyp bilmesek ulamalarymyzyň, muhlislarymyzyň aýdanlary bilen garap görmeli öz şanlarymyzdaky kaýsy şirk-u çatallyga ha ýokmy? Sahabanyň sypaty barmy? Ýa sahabanyň wagtyndaky münafygyň sypaty barmy biziň şanymyzda? Sarma ibni Anesiň sypaty barmy? Ýa munuň mukabyly Abu Jähil we Abu Lahabyň sypaty barmy? Ana soň görnüp galýar, soň islah etmeli ta ki dünýä we ahyretde kamyýap bolarmyz ýene Allah taala muwaffak etsin. Amin diýip awaz beriň. Sarma ibni Anes radiyallahu ta'ala anhu bularyň özi Şol sene awwalenji hijride Pygamberlerimiz gelenden soň bular göçenişlik bilen ibadet edip ýördüler. Amma gaty garryntylar diýär. Garryntylar jaýlaryndan hille turýardylar we hille ýörýärdiler. Gözleri hem ajiz bolup galanty. Amma Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň Medine-i Münewwera gelenini eşidip, Bularyň özi gaty hoşluk izhar etdiler we aýtdylar ki, biz owaldan hem eşiden Hazreti Ibrahim aleyhissalamyň milletinde bir paýgamber gelmez diýip subhanallah diýip awaz beren. Meni şol paýgamberiň ýanyna alyp baryň diýdi. Şol paýgamberiň ýanyna alyp baryň diýdi. Hazreti Sarma ibn Anas radıyallahu anh'ın goltuklaryna oglanlary girip, muny göterip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp bardylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi gören ugra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şirin kelamlaryny eşiden ugra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ahlaklaryny müşahide eden ugra, bul garry boýsepidiň özi öz oglanlary goltugyna girip alyp baran Ýaşy ýüzden aşandy we el-u aýaklarynda kuwwat-u ysgyn galan däldi ki, şol yhlasynyň berekedinden, şol göşelişinliginiň berekedinden ahyry halatynda Allah Taala muňa islam we iman nesip etdi. Subhanallah. Bul aýtdy ki, Ýa Resulallah, maňa kelime-i şehadat, kelime-i tawhidi talkin ediň, men musulman boljak ahyry halatymda imanlyja bolup dünýadan gideýin diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Belent awaz berdi Subhanallah diýip. Garan, ýagşy adamy, yhlasly adamy Allah Taala bi iman goýmaýar. Subhanallah diýip awaz berdi. Onuň. eden hyzmat-u zahmet-u yhlaslaryny köýdürmeýär. Bul pahyr şol garry halatynda gije-u gündiz Ibrahim Halylullanyň dinine ybadat etýärdi. We kowmuň içindäki fitne-u fesatlardan bizar bolupdy. Şol jihetden Allah Taala ta wagty ki Muhammedur Resulullanyň mulakatyny nesip edip, ta wagty ki iman nesip etmedi muny dünýadan alyp gitmedi. Subhanallah diýmek. Şol jihetden Allah Tagaladan towfyk dilemeli aziz kowumlar. Yhlas dilemeli, hidaýat dilemeli. Taki imanlarymyzy Allah Tebarek we Taala salamat edip, Sarma ibn Anas şekilde ahyrin ramaky zindegide imanlarymyz salamat bolar ýa Subhanallah diýmek. Soň bular aýtdylar, ýa Resulallah, men gaty garrydym diýdi. Garrydym, ýörüp bilem ýok goltugyma biri girmese. Men siziň bilen sagyňyzda çepiňizde tapylyp men diýdi hyzmat edip bilmeýärin diýdi. Kaşki jowan bolsamty. Kaşki meniň özüm gödek bolsamty. Elime şemşir alyp siziň jürt duşmanlaryňyzyň mukabylasyna durup, olaryň gerdenlerini karam edip, meniň özüm jihad etsemti, İslamyň baýragyny serbuland edip, ahyrynda jamy şehadet noş etsemti diýip, subhanallah diýip, Afsus ki men ýörüp bilemýok. El-u aýaklarym daldyrap ýatyr. Siziň sag-u çepiňizde tapylyp bilmeýän. Lekin men köp gadymy kitaplarda eşiden ki siziň indi duşmanlaryňyz bilen mukabalaňyz şuru bolmaly diýip subhanallah diýip owazy bilen. Indi siziň duşmanlar bilen mukabalaňyz şuru bolmaly. Indi medeni zindegiňizde jihad şuru bolmaly. Indi kafirler üstleriňize joklar jok jemaatlar jemaat gylyç göterişip gelmeli. Siziň dişleriňiz zahmy bolmaly. Siziň endamlaryňyz zahmy bolmaly. Siziň ýanyňyzda jowanlar gerek. Siziň ýanyňyzda baýlar we tüjjarlar gerek. Siziň ýanlaryňyzda daýaw-daýaw moýsefitler gerek. Siziň ýanlaryňyzda edermen hyzmatkarlar gerek ýa Resulallah. Kaş ki jowan bolsam te, men hem siziň yzyňyzda durup sizden difa etsem diýip subhanallah diýip owaz berdi. Türkmenlerimizde nakyl bar, ýagşy niýet ýarty döwlet diýen. Ýagşy niýet ýarty döwlet diýen. Niýeti ýagşy şol jihetden Allah Taala muňa döwleti iman nesip etdi subhanallah diýip owaz edin. Amma dilim gepliýär. Ýa Resulallah, dilim gepliýär. Şol jihetden siziň şanyňyzda bir kasyda bir ýazyp galaýyn, aýdyp galaýyn diýip subhanallah diýip owaz edin. Siziň bu taryh-u towsykyňyzy taryhyň waragyna sap berip galaýyn. Meniň gepimi eşidip bir jowan taşwik bolsa, bir moýsefit taşwik bolsa, bir ynsan ogly taşwik bolup, siz maňa derek sizden himaýat etse, difa etse, onuň sowaby kyýamataça maňa ýetişer diýip subhanallah diýip owaz edin. Siziň bir taryh-u towsyklaryňyzy aýdyp galaýyn garry halatymda diýdi. Garaň. Aziz moýsefitler, eger alymyňyzdan difa edip bilmeseňiz, malyňyz bolmasa, jowanyňyz bolmasa, şirin zabanyňyz ha bardyr. Allah Taalanyň nesip eden mübarek gepläp bilýän, zür saçýan zabanlaryňyz ha bardyr. Şul zaban bilen taryf-u tawsif etmeklik bir hem Dini mukaddesi islamdan difa bolmaly we jihad fi sebilillah bolmaly. Mesjid we medrese Kur'an we hadisin pişraftyna aýaga galyp ýörüp bilmeýän moýsefitlerimiziň agzyndan çykýan dürdäne taryf we tawsifler hem hyzmat we jihad bolmaly subhanallah diýip owazy bilen. Şol jihetden her gaýsylaryňyz öz was'u tawanyňyza ýaraşa hyzmatlaryňyzy daryg etmäň aziz kowumlar. Sarma ibn Anas radiyallahu ta'ala aýtýar, kuwwatym ýok, ýa Resulullah, siziň gapdalyňyzda durup jihad etsem. Ötgür gylyçlary elime alyp, siziň duşmanlaryňyzy serkub etsem. Amma mende ýa Resulullah, Allah tebarek we taalanyň beren bir azyrak Şaýyrlygy ki şäri islamy aýtmaklyga salahyýetym bar, şuny siziň ýoluňyzda gurban etjek diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barada bir kasyda ýazdylar. Sahaba-i kiramlar muny eşidip, ýüreklerinde şowku, joşu, jezbe peýda bolup, Amma munuň özi garry adamdy. Şul hadys kasydasynyň berekedinden ýüzlerçe jowanlaryň Resulullahdan difager bolmasyna sebäp boldy. Subhanallah diýip owazy bilen. Bularyň kasydalaryna mutawajjih bolup eşidiň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barada aýdýar. Sawafi Kureýşin bida aşra hijjeten Yuzekkiru lew ýelka sadikan mawatiýa Meniň mahbub pygamberim Medinede on ýyldan zyýat Mekgede zindelik etdi Subhanallah diýip awazy beren. Meniň söwer pygamberim Mekgede on ýyldan zyýat zindelik etdi, on üç ýyllap zindelik etdi. Biza aşara hijjetin, biza aşara on üç ýyllap meniň mahbub pygamberim Mekgede zindelik etdi. Ýuzekkiru lew ýelka sadikan mawatiýa. Onuň özi her bir dosta duşan pillasynda dawat berýordy Yslamga tarap Subhanallah diýip owazy bilen. Garaň bul garry moýsefiliň özi Resulullahny taryp we towsyf edip otyr. Huwa ýaridu fi ahlil mawasimi nafsahu falam ýara men ýuwi we lam ýara da'iýa. Meniň mahbub pygamberim 13 ýyllap dawat berenden soň Kuraýşyň kowumlary kapyrlar muny daşlap urandan soň, hiç kim muňa jaý bermän muny çykarjak bolandan soň, hajyň möwsümlerinde haja baran ynsanlarga, haja baran adamlarga özüni piş etýordi ki, menden kim dipa etjek? Meniň dinimden kim dipa etjek? Meniň Kuranymdan kim dipa etjek? Felem ýara men ýuwi we lem ýara daiýa. Pes ola haja baran adamlardan, Ýemenden gelenler gelen jemaatlardan hem dipager peýda bolmady. Şamyň serhetlerinden gelen jemaatlardan hem dipager peýda bolmady. Nejdiň mantykasyndan gelen pahlawanlardan hem dipager peýda bolmady. Ýemamanyň mantykasyndan gelenlerden hem dipager peýda bolmady. Tamamy arap mamaliklerden baran hajylaryň hiç haýsyndan dipager peýda bolmady. Felem ýara men ýuwi. Pes tapmady meniň mahbub pygamberim hiç bir kömek berer ýanak adam. Welem ýara daýa. We tapmady hiç bir gyşlagyna, mantykasyna dawat berýän adamy tapmady. Falamma atana azharallahu dinahu. Subhanallah diýip awazy beren. Hazreti Sarma bin Enes aýtýar, biziň moýsefitlerimiz, biziň pahlawanlarymyz, biziň hajylarymyz, biziň muhlislarymyz baryp Resulullahny Mekgeden Medinä alyp geldiler diýip, subhanallah diýip awazy beren. Ha, bul hoşnesiplik biziň kowumymyza nesip boldy. Biziň moýsefitlerimize nesip boldy. Biziň jawanlarymyza bul paýgamber nesip boldy. We maňa nesip boldy. Falamma atana Pes wagty ki geldi bul mahbub paýgamberimiz bizleriň mantakamyza geldi, bizleriň mesjidimize geldi we bizleriň kowumymyza geldi. Azharallahu dinahu. Allah Taala biziň jawanlarymyz bilen, bizleriň moýsefitligimiz bilen, bizleriň ittifaklygymyz bilen, bizleriň kowumlarymyz bilen bolma bu paýgamberimiziň dinini kafirleriň üstüne galyp etdi diýip subhanallah diýip Azharallahu dinahu fa asbaha masruran bi tayyibati radiya. Biziň mahbub pygamberimiz Medinä gelenden soň, Medinäniň ensarlarynyň fidakarlygyny görüp, bularyň yhlaslaryny görüp, bularyň wepadarlyklaryny görüp, bularyň etýän hyzmatlaryny görüp, bularyň jan nisarlyklaryny, moýsefitleriniň, jowanlarynyň, aýallarynyň, erkekleriniň etýän yhlaslaryny görüp, Fa-asbaha masruran, meniň mahbub pygamberim hoş boldy, şad-u handan boldy. Subhanallah. Medinede gamgyn we perişan bolup ýördüler. Biziň mantakamyza gelip mahbub pygamberimiz şad-u handan boldy. Bi tayyibati radyya. Medine-i tayyiba gelip bularyň özi hoş boldular diýip razy boldular onlardan diýip subhanallah diýip. وألقى صديقا واطمأنت به وكان له عونا من الله باديا سبحان الله سبحان الله وألقى صديقا. Böra gelip Resulullah Pygamberimiz ýagşy-ýagşy dostlara mulakat etdi. Wepadar kowumlara mulakat etdi. Wepadar jowanlara mulakat etdi. Wepadar moýsefitlere mulakat etdi. Watma'annat bihi nawa. Böra gelenden soň ýüreklerinde itminan peýda boldy. Ýüreklerinde aram-u rahat peýda boldy. Dinine hyzmat etmeklige ýagşy mowky, pyrsat peýda boldy. Wa kana lahu awlan, awlan minallahi badiýa. Böra gelenden soň, sahabalaryň yhlaslarynyň berekedinden Allah Taalanyň kömegi olaryň üstüne misli jala şekilli nazyl boldy diýip, Subhanallah diýip. Belent owaz aýdyň Subhanallah diýip. Närakam taryf etýär Resulullahny bu garry moýsefiliň özi aziz kowumlar. Bizlerem baýas ki, bu garry moýsefil öz sahabamyzdan mesjid-u medresäniň taryfyny öwrenmeli. Kur'an we hadisiň taryfyny öwrenmeli. Ulama we tulabalarymyzyň taryfyny öwrenmeli. Hudaýla hassa diniň duşmanlary şekilli ulamanyň gaýbatyny etmeli däl. Tulabanyň gaýbatyny etmeli däl, huffazyň gaýbatyny etmeli däl, mesjid-u medresäniň gaýbatyny etmeli däl, zeban bilen taryf etmeklik jihad fi sebilillah we sadaka-i jariýe bolýar, subhanallah diýip owaz beren. Garaň, garry moýsefit jaýyna turup bilen ýok, amma dili Resulullahyň taryfynda närakam saýraýar. Islamyň taryhynda närakam saýlaýar. Bizlerem eger elimiz bilen, janymyz bilen, malymyz bilen hyzmat edip bilmesek, dilimiz mesjid-u medrese, ulama u tulabalarymyzyň taryhynda saýrap dursa, ta ki eşden adamlaryň ýüregine täsir peýda bolar ýene. Subhanallah. Yaqussu lana ma qala Nuhun liqawmihi wa ma qala Musa idha jabal munadiya. Subhanallah diýiň owaz edin. Subhanallah diýiň belent owaz. Ýakussu lana, bizlere beýan edip berýär mahbub pygamberimiz. Ma kala Nuhun li kawmihi, Hazreti Nuhuň kowumlaryna aýdan gürrüňlerini bizlere beýan edip berýär diýip subhanallah diýiň awazy bilen. Ýakussu lana ma kala Nuhun li kawmihi. Hazreti Nuhuň kowumlaryna aýdan tabliglaryny bizlere aýdyp berýär. Hazreti Nuhuň kowumlaryna beren dawatlaryny bizlerge aýdyp berýär. Hazreti Nuhuň kowumlarynyň halak bolanlaryny bizlerge aýdyp berýär. Wa ma qala Musa iza jabal munadiya. Hazreti Musanyň aýdan kyssalaryny bizlerge aýdyp berýär wagty ki ol kuýy Tura barar. Uzak-uzak ýollary kat edip Hudaý Taala bilen hem kelam bolup gelen kyssalaryny aýdyp berýär. Subhanallah diýip فأصبح لا يخشى من الناس واحدا قريبا ولا يخشى من الناس نائيا Biziň mahbub pygamberimiz Medinä gelenden soň indi hiç kimden gorkmanyny goýdy bul diýip subhanallah diýip owazy beren. Indi muny hiç bir duşmanyň özi gorkuzyp bilmeýär. Näme üçin biziň moýsefitlerimiz munuň yzynda bar. Biziň jowanlarymyz munuň yzynda bar. Biziň tüjjarlarymyz munuň yzynda bar. Biziň sermaýadarlarymyz munuň yzynda bar. Biziň zen-u-merd, sagyr-u-kebir tamamy kowumlarymyz munuň yzynda bar. Şol jähetden meniň pygamberimi indi hiç bir duşman gorkuzyp bilmeýär diýip, subhanallah diýip owaz ediler. Bizlerde hem baýa şu sypat peýda bolsa aziz kowumlar. Bizler öz alymlarymyzdan mesjid-u medreselerimizden difa etsek, Sarma ibn Anesiň taryh we towsyklaryny ýadymyza düşürsek, şu rakam difa etsek ki, hiç bir duşman biziň medresämizi, biziň mesjidimizi, biziň Kur'anymyzy, biziň ulamamyzy, biziň hafyzymyzy, biziň ussatlarymyzy gorkuzyp bilmez. Subhanallah diýip owazy belent. فأصبح لا يخشى من الناس واحدا Biziň mantakamyza gelenden soň mahbub pygamberimiz Muhammedur Resulullah indi duşmanlardan gorkmanyny goýdy diýip subhanallah diýip owazy belent. Gariban we la ýahşa minen nasi naiýa. Indi Resulullanyň ýakyn duşmanlary bar, öz inaga duşmanlary bar, Abu Lahab bar. Abu Jahal bar, As ibn Wail bar, Walid ibn Mughira bar, wa Nazr ibn Haris bar. Öz ýakyn ketde-ketde duşmanlary, öz kowumynyň duşmanlary hem muňa zerre ýetişdirip bilmiýär diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Wala ýahşa minen nasi naiýa. Indi bigana duşmanlardan hem meniň mahbub paýgamberim gorkmaýar. Ýahudi duşmany bar, nasara duşmany bar, mejusi duşmany bar. Bigana duşmanlardan hem indi gorkmaýar. Ez hut duşmanlardan hem indi gorkmaýar ki biziň kowumlar munuň yzynda difa gerdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazyn. Garaň nepbela şirin şyr aýdypdyr. Özi moýsefit, jaýyndan garyp bilen ýok. Agzy bülbül ýaly saýrap otyr. Tamamy kowmy milletiň, jowany moýsefiniň ýüreklerinde joş-u jezbe taşlap otyr. Subhanallah diýiň awazy belent. Bezelnel amwala, bezelna lehul amwala min jelli malina. Wa anfusina indel wa'yi we ta'asiya. Muhammedur Resulullah biziň içimize gelenden soň, bazalna bizler harç etdik Resulullahnyň dininiň ýolunda mallaryny min jelli malina mallarymyzyň kıymat baha kıymat bahalaryny harç etdik diýip subhanallah diýip awazy bilen. Bir uşur zekata iktifa edip goýamyz ýok. Bir sadaka Ýa bir sadakaýy nafyla iktifa edip goýamyz ýok. Biziň kowumlarymyz, biziň tüjjarlarymyz, biziň şir mertlerimiz, biziň sahylarymyz, biziň paýgamberimiz Resulullahnyň ýolunda ýagşy-ýagşy görer mallaryny gurban etdiler diýip subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa sahabalaryň sahawaty, judu, difa we hamkarlygy Resulullaha. Bazalnal amwala min jelli malina. Bizler harç etdik Resulullahnyň ýolunda ýagşy görer mallarymyzy, söwer mallarymyzy, sandyklarda gizläp goýan tyllalarymyzy getirip Resulullahnyň ýolunda harç etdik. Teňňelerimizi getirip Resulullahnyň ýolunda harç etdik. Ambarlarymyzda basyp goýan gallalarymyzy getirip Resulullahnyň ýolunda harç etdik diýip subhanallah diýip awazy beren. وأنفسنا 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 عند الوعي والتعاسية O merdimler eşidinler, mala o ýerde goýuň, dagara o ýerde goýuň, sallahu nukrana o ýerde goýuň, Resulullah bir adamyňa zarar ýetişdirjek bolsa, bizler janymyzy, ganymyzy hem gurban etdik diýip subhanallah diýip awazy beren. Wa anfusina bizler janlarymyzy gurban etdik Resulullahnyň ýolunda. Biziň jawanlarymyz janyny gurban etdiler. Mala o ýerde goýuň. Biziň moýsefitlerimiz ganlaryny dökdüler. Bedenlerini parça-parça etdirdiler Resulullahnyň ýolunda. Indel wahyi, indel wahyi we taasiya. Resulullah bilen duşmanyň özi uruş eden pillasynda. Duşmanyň özi Resulullaha mukabele etjek billasynda, Islam we Resulullahny serkop etjek billasynda biz gan berdik, jan berdik diýip subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa Sarma ibn Anas radiyallahu ta'alanyň taryh we tawsifleri. وَنَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ لَا شَيْءَ غَيْرُهُ Bu muhyseti sahabamyz aýtýar, Wa na'lamu, o kowumlar eşidiňler bizler bilýärdi ki, ennallaha la şeý'e gaýruhu. Hudadan başga hiç halyk ýok, Hudadan başga hiç malik ýok, Hudadan başga hiç razyk ýok, Hudadan başga hiç puşty pena ýok, biziň puşty penamyz, biziň paýgamberimiziň puşty penasy biziň Allahymyz diýip subhanallah ibadat وَنَعْلَمُ أَنَّ اللّٰهَ أَفْضَلُ هَادِيًا We bizler tasdyk ediyoruz ki Allah'ımız bizlerge hidayet verdi. Allah'ımız bizlere Muhammedur Resulullah nasip etti. Allah'ımız bizlerge Mescid-i Nebevi nasip etti. Allah'ımız bizlerge Medrese-i Nebevi nasip etti. Allah'ımız bizlerge dini İslam'ın hidayetini nasip etti. Eger Hudamız bizlerge tevfik vermedik bolsa Resulullah bizlerge nesip bolmazdy diýip subhanallah diýip awazy berdi. Bu bizleriň hoşbagtlygymyz Allah Taalanyň fazly ihsany bizleriň üstümize diýer. Nuadillezî âdâ minen nâsi kullihim. Ahyrynda halas etýär indi kasydasyny dakyk mutawwejimiň ahyrky gepine gulak asyň indi. Sarma ibni Anas 100 ýaşar moýsefit sahabamyzyň Resulullanyň barasynda aýdan kasydasynyň ahyrky misresine gulak asyň. Nuadillezi ada minan nasi kullihim. Her kimi ki biziň paýgamberimize duşmandarlyk etse, welew ki inagamyz bolsa hem, welew ki perzendimiz bolsa hem, welew ki doganymyz bolsa hem, biz onuň bilen duşmandarlygy elan etjek diýip, subhanallahyň owazy. Biz onuň bilen hergiz dost bolmaýarys, egerçi inagamyz bolsun, egerçi perzendimiz bolsun, egerçi daýymyz bolsun, egerçi ýegenimiz bolsun, her kimi ki biziň Resulullahymyza duşmandarlyk etse, biz oňa hergiz dost bolmaýarys. Biz onuň bilen duşmandarlygy elan edýäris diýip, subhanallah diýip owazy bilen. Jemian, jemian, hemmesi bile bizle duşman boljak, her kimi ki Resulullah bilen duşman bolsa, her kimi ki Resulullah'ın serkub eder yanak bolsa, biz onun hiç haýsy bilen dostluk izhar etmiyoruz diýip, subhanallah diýip owazy bilen. Jemian, kullihim jemian, kullihim jemian, hemmesi bilen biz duşmandarlyk etjek, awladymyz bilen hem, doganymyz bilen hem. Ve in kanel habibu musafiya. Egerçi biziň bilen sap-sap 50 ýyl, 100 ýyldan bäri dost bolup ýören bolsa hem, biz eger bu gün Resulullaha duşman bolar ýanak bolsa 100 ýyllyk dostumyz bilen hem dostluk goýup duşmandarlyk etjek diýip, subhanallah diýip owazy bilen. Subhanallah diýip owazy bilen. Mana bolsa aziz kowumlar, Medinäniň ensarlarynyň bir garryja moýsefitçe sahabasynyň yhlasy we onuň Resulullah barada eden taryf we tawsyf ýazan kasydawy beýanlary subhanallah diýip owazy bilen. Bul kyýamataça geljek ynsanlara taryhyň waraklarynyň goltugynda sabak bolup dur. Ki o moýsefitler eliňizden gelmese, Kuwwat-u takatyňyz bolmasa agzyňyzda ha bülbül ýene taýyndyr. Taryf ediň mesjid-u medresani, Kur'an-u hadisi, ulama-u tulabany agyzlaryňyz bilen difa ediňler. Difa ediňler. Her nowai sizler difa eliňizden gelse, daryg etmäňler diýip garry moýsefit bizlere düşündirip geçdi. Subhanallah diýip owazy beren. Allah Taala hemmelerimize amal etmeklige towfyk we hidaýet nasip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entes tewwabur rahim. Allahumma sellim dinana we sellim imanana we zeýin ahlakana we sebbit akdamana we ansurna alel kawmil kafirin. We sallallahu taala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.